Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Liverpool aýatynyň haç ziyaretine 44 raýatyň iýerlendigini we olaryň aglabasynyň öňkü wezipeleri resmilerdigini ýa-da telekeçilerdigini anyklady. Bu ýyl Liverpool aýatynyň 44 adamy Mekke we Medine şäherlerine gitmek miýeser etdi diýip Sevitdäki çeşmemiz Azatlyk radiosynyň habarçysyna maglumat berdi. Bu ýyl haja gitmek mümkinçiligine eýe bolan Liverpool ýaşaýjylaryň aglabasy Sevit merkezi Türkmenawatdan saýlanyp alyny we olaryň hem aglabasy täsirli adamlar ýa-da öň ýokary wezipelerde işleýän adamlar, galanlary telekeçiler diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä döwlet howandarlygyna haç parzyny berja etmek üçin Türkmenawatdan 30 adam taýlanyp alınıpdyr. Ýylatynyň aglabasy musulmanlardan bolan dünýäwi Türkmenistanyň hökümeti haç ziyaretyny her ýyl berk döwlet gödäwçiligi astyna guramalaşdyrýar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň fermany bilen bu ýyl 275 Türkmenistan haç ziyaretine verildi. Şeýle-de ýurdun milli daşaýjysy bolan Türkmen Howa ýolları agentligine ziyaretçilary Saudi Arabistanyň paşalygyna mut ekidip ekelmek tapşyryldy. Fermana laýyklykda ziyaretçilaryň ýol çykdyjylary agentligiň öz serişdeleriniň hasabyna maliýeleşdirilýär. Öňkü emeldarlar, täsirli adamlar we telekeçiler döwlet hasabyna haja gitmek mümkinçiliginden peýdalanýan mahaly Azatlyk radiosynyň habarçylary haç nowatyny öňden bäri garaşýan adamlaryň pulsuzluk sebäpli haç parzyny berja edip bilmeýänliklerini aýdýarlar. Din ulamalary İslamly haç parzynyň gurby çatýan adamlara parzyglan edilenini aýdýarlar. Azatlygyň çeşmeleri Türkmenistana haç ziyaretynyň töweregine paraxorlugyň dowam edýänligini habar berýärler. Haja gidýän adamlar puly bar adamlar, olaryň arasyna täsirli adamlar, telekeçiler bar. Olarda hem işe para berip gitmek mümkinçiligi köp. Ýöneköy adam Türkmenawa şäher häkimligine baryp haja gitjek diýse, indiki ýylsy hökman nowat ýeter diýip ýalan wadalar bilen izyny gaýtaryp goýberýärler diýip Liverpool çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenawat häkimligine haç ziyareti boýunça ýürüýte topar döredilipdir. Topar dalaşgärleriň arasyndan Mekke we Medine şäherlerine iýerilmeli adamlar saýlaýar. Türkmenawat şäherine ýürüýte topar bar. Şol topardan geçip bilenler haja gidýärler. Bu topar her islen adama ýollanma bermeýär diýip çeşmemiz aýtdy. 2019-njy ýylda Türkmenistanyň döwlet telewizionýasy haja gitmäge istek bildirýän raýatlardan para almakda aýyplanyp tutsak edilen birnäçe resmini görkezdi. Maglumaty görä resmiler dalaşgärlerden para alyp olary haja iýerilmeli adamlaryň sanyny goşýan ekeni. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýyllar boýy haç ziyaretynyň guramaçylygynyň töweregine para peşkeş barada habar berip gelýär. Türkmenistan her ýyly 160-180 töwereg raýaty döwlet howandarlygyna haç ziyaretini berýär. Bu ýyl hajy beren 275 adam 2022-nji ýyl aralygyna Saudi Arabistany paşalygyna bolarlar. Ýurdun 275 adamdan ibaret resmi haç kwotasy her welaýatyň we Aşgabat şäheriniň arasyna deň derejede paýlananyny her sebitden 44-46 töwereg adamy haç bolmak mümkinçiligi berilýär. Türkmen portaly.com neçir aprel aýynda Saudi Arabistanyň bu ýyl Türkmenistana 2083 haç kwotasyny berenligini habar berdi. Saudi Arabistany her ýyl haç mövsüminde her ýurda haç kwotasyny bölüp berýär. Paşalyk soňky 2 ýyl bäri dowam edýän pandemiýa zerarly daşary ýurtlardan ziyaretçi kabul etmegi wagtlaryny togtadypdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu ýyl Liverpool aýatynyň haja gitmäge hukuk gazanan adamlaryň arasyna orta ýaşly raýatlaryň we ýaşy 60 ýetmedik adamlaryň bardygyny habar berdi. Döwlet telewizionýasyna görkezilýän video reportajlardan çen tutulsa Türkmenistana haç dalaşgärleri köplenç uly ýaşly raýatlaryň arasyndan saýlanyp alynýar. Türkmenistanyň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedow özüniň daşary ýurt döwletlerine münasyrany ilkinji resmi däl saparynyň çägine 1-nji ýylyny ogly Kerim Guly bilen Mekke we Medine şäherlerine ziyaret etdi. Türkmenistanda bankomatlarda naqd yetmezçiligi bilen bagly problema saklanyp galýarka, bu mesele Balkan vilayetinde hasta ýitileşýär. Şunlar Türkmenbaşy şäherinde ýaşaýjylar pensiya haklaryny we döwlet kömek pullaryny naqdlaşdyryp bilmeýärler. Munyň bilen bir wagtda ilat naqd däl söwda etmekde hem kynçylyk çekýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurdun Günwatar vilayetinden maglumat berdi. Her gün şäherdäki tas ähli bankomatlarda nowata ýazylýar. Muňa garamadan 1100 manat pensiýamy şu güne çenli naqdlaşdyryp bilmedim. Pensiýamyň bank kartyma geçenne indi 6 gün boldy diýip özüni bägül daýda diýip tanıştyran Balkanly pensioner anonimlik şertinde 7-nji iýulda gurrun berdi. Türkmenistanda raýatlaryň pensiya haklary we döwlet kömek pullary adatça her aýyň 1-5 aralygynda plastik bank kartlaryna geçirilýär. Bägül daýdanyň sözlerine görä bankomatlarda pul bar bolsa-da ondan her gedekde diňe 10 manat naqdlaşdyryp bolýar. 10 manat dollaryň resmi kursunda tas 3 dollara deň bolsa, garabadaryň nyrkynda yarım dollardan sehel gowrak bolýar.
50 manat naqdlaştırma üçin karty 5 sapar bankomata salyp çykarmaly we her gedekde bankomat amallaryny täzeden ýerine ýetirmeli. Indi Türkmenistanda pensionerler her gün ençeme bankomatda nowata durup günde diňe 50 manat naqdlaştyryp bilýärler. Deyip Bägül daýda aýtdy. Ol käbir pensionerleriň tanış tapyp pensiýalaryny awadaky myhmanhanalarda ýerleşdirilen bankomatlardan naqdlaşdyrmaga synanşýandygyny, ýöne olarda da naqd tapdyrmaýandygyny hem sözüne goşdy. Habarçymyz kartlardaky puly naqdlaşdyrmak düzgünlerini ýene bir çäklendirmäniň girdilendigini hem habar berýär. Onuň sözlerine görä mundan beýlek raýatlar öz bank kartlaryny haýsy bankdan alan bolsa aýlyklaryny, pensiýalaryny ve döwlet kömek pullaryny diňe şol banka değişli bankomatlardan naqdlaşdyryp bilýärler. Mysal üçin Halk Banka değişli kart bilen daşary ykdysady bankyň ýa-da Daýhan bankyň bankomatlaryndan pul çekmek petiklendi. Rysgal bank hem kart saýlap başlady diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Habarçymyz ýaşy 70-den ýokary pensionerleriň bir näçesine salgylanyp pensiýa haklaryny naqd almaga hukugy bolan pensionerleriň hem aýyň 7-si bolandygyna garamazdan pensiýalaryny alyp bilmeýändigini aýtdy. Türkmenistanda 75 ýaşyny dolduran pensionerler özleriniň pensiýa haklaryny naqd görnüşinde alyp bilýärler. Resmiler munyň sebäbini naqd etmeýändigi bilen düşündirýärler. Olar vilayetde galla mewsumynyň tamamlanyp barýandygyny aýdyp, ähli naqd seristäriniň galla çykaryndyçylary hak tölemek üçin etraplara iwerilendigini mälim edýärler. Deyip ýene bir pensioner anonimlik şertinde aýtdy. Vilayetin bankomatlarynda naqd ýetmezçiligi dowam edýärkä, ilat naqd däl söwda etmekde hem kynçylyk çekýär. Habarçymyzyň maglumatyna görä şäherdäki söwda merkezleriniň we dermanhanalaryň tas ählisi haritlaryň görkezilen bahasyndan başga da goşmaça 10 göterim tölemegi talap edýär. Dermanhanalar we beýleki söwda nokatlary her söwda edilen 100 manat üçin goşmaça 10 manat pul alýandyklaryny aýdýarlar. Söwda merkezleriniň köpüsi her aýyň başynda terminallarynyň işlemeýändigini bahana edýärler we adamlardan naqd söwda etmegi talap edýärler. Ilatyň iki tarapdan hem öňe baglanýar. Biz ne kartlarymyzdaky pullarymyzy naqdlaşdyryp bilýäris, ne de naqd söwda edip bilýäris. Deyip türkmenmaşyly pensioner aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada ýokarda agdalan banklaryň yerli şahançalarından şeýlede ýurdun Maliýe we Ykdysadyýet ministrliginden kommentari alyp bilmedi. Soňky 6 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistan zähmet haklaryny, döwlet kömek pullaryny we pensiýalary raýatlaryň bank kartlaryna geçirýär. Şondan bäri ilat bankomatlarda naqd ýetmezçiligi bilen ýüze-ýüz bolýar. Bu problema ýurtda dowam edýän agyr ykdysady kynçylyklaryň arasynda soňky 5 ýylyň dowamında hasta ýetileşdi. Türkmenistanyň hökümeti ilatyň mali ykdysady kynçylyklaryny şol sanda pul naqdlaşdyrmak bilen bagly kösünçlüklerini boyun alyp açyçan beýanat bilen çykyş etmeýär. Ortiýet Federasiýasynyň hem raýatlygyna eýe bolan Türkmenistanyň raýatlary üçin ençeme ýyllap garaşanlaryndan soň ýakynda Türkmenistanyň daşary ýurt pasportyny almak, şonuň bilen birlikde de ýurtdan çykmak mümkinçiligi döredi. Emma adatlygyň çeşmelerine we garaşsyz metbugy serişdelerine görä olaryň ýurtdan çykmagyna degişli käbir kynçylyklar taklanyp galýar. Adatlygyň habarçysynyň Aşgabatdan habar bermegine görä soňky wagtda iki ýurdun raýatlygyny saklap daşary ýurt türkmen pasportyny almak mümkinçiligine eýe bolan goşa raýatlykly adamlar üçin käbir tiýahat ýeňillikleri döräpdir. 2003-nji ýyldan 2015-nji ýyla çyn Russiýanyň raýatlygyny alan Türkmenistanyň raýatlaryny vizasyz ýurtdan çykarýarlar. Ondan öň Russiýa gitmek üçin olaryň daşary ýurt pasportyna vizaly möhür basylýardy. Dip adatlyň habarçysy 7-nji ýylda habar berdi. Iýun aýyndaky ýurdun raýatlygyna eýe bolan Türkmenistanyň raýatlary üçin türkmen biometrik pasportyny almak üçin migrasiýa gullugyna ýüz tutmagy mümkinçilik döredi. Bu prezident Serdar Berdimuhammedowyň Moskwadan resmi saparyndan soň boldy. Bu mümkinçilik 2003-nji ýyldan soň Ortiýet Federasiýasynyň raýatlygyny alan we ýurtlaryň arasynda goşa raýatlyk baradaky şertnamanyň ýatyrylmagy bilen baglanşykly türkmen pasportyny alyp bilmän 19 ýyl bäri garaşan raýatlara degişli boldy. Bu aralykda Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň enatalaryň raýatlygy sebäpli 2015-2020-nji ýyllarda Rus raýatlygyny alan kämillik ýaşyna ýetmedik çağalaryň ýurtdan goý berilmeýänligi barada habarlar bar. Türkmen News garaşsyz neşriniň habaryna görä migrasiýa gullugynyň işgärleri çağalara türkmen daşary ýurt pasportyny bermekden ýüze öwrüp enatalaryň bir raýatlykdan ýüze öwürmegini talap edýärler. Çykalganyň biri hökmünde häkimetler enatalara çağanyň haýsy raýatlykdan ýüze öwürjekdigini öz başda
aýlamak üçin onuň 18 ýaşyna çenli garaşmagy teklip edýärler diýip neşir habar berýär we şeýlelik bilen kämillik ýaşyna ýetmedik çağalaryň enatalarynyň ýurtdan çykyp bilmeýänligini we çağalaryň zamun bolýanlygyny belleýär. Ortaýa Türkmenistandaky elçihanasynyň özi bu çağalara Rus pasportlaryny berdi. Indi maslahat toralynda kanuny bozduň diýerler. Elçihana eksport uçuşlaryny guran wagtynda Rus pasportynyň bolmagy ýolagçylaryň sanawyna girizmek üçin şert bolupdy. Ýöne çağala adamlar Türkmen tarapyndan gitmäge ruhsat berilmän soň şu wagtda çenli garaşyp geçirdiler diýip neşriň maglumatynda aýdylýar. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň we Ortaýa Aşgabatdaky elçihanasynyň wekillerinden resmi kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistan bilen Ortaýa arasynda goşa raýatlyk düzgüni 10 ýyllap saklanypdy we 2003-nji ýylyň aprelinde ýatyrylypdy. Goşa raýatlygy ýatyrmak barada gylalaşyga gol çekilenden gyýytka wagt soň Türkmenistan goşa raýatlygy bolan raýatlaryň diňe bir döwletiň pasportyny saklamagyny talap etdi. Rus pasportyna eýe bolan türkmen raýatlaryna daşary ýurt pasportlaryny bermedi. 2019-njy ýylyň tomsunda 10 ýyllyk hareket etmeden soň Türkmenistanyň migrasiýa gullugy goşa türkmen Rus raýatlygy bolan adamlardan pasport üçin resmi namalary kabul edip başlady. Diňe käbir kategoriýalar şol sanda çağalar we garrylar Türkmenistanyň raýatynyň daşary ýurt pasportyny alyp bildiler. Migrasiýa gullugy we Türkmenistanyň daşary işler ministrligi goşa raýatlyk bilen baglanyşykly häzirki ýagdaý barada resmi düşündürüş bermeýärler. Bu aralykda azatlygyň çeşmeleri bu ýagdaý häkimetleriň ýurtdan gidýän ilatyň sanyny azaltmak synançyklary bilen baglaşdyrýarlar. Adynyň efirde agdalmadlygy şerti bilen gepleşen ygtybarly çeşme häkimetleriň ilatyň sanynyň azalmagyndan aladylanýanlygyny aýdýar. Bu alada dekabr aýyna ýetip gelýän ilat ýazyw bilen baglanşykly. Olar BMG maksatnamalaryna gatnaşmagyň şert hökmüni ilat ýazywyny geçirmäge mejbur bolýarlar. Halkara howa gatnawynyň henizem dowam etdirilmeliginiň esas sebäbi hem pandemiýa bilen bagly däl. Olar bir aýam tamamlandy. Ýöne uçurlar uçup başlan soň köp sanly migrantyň we beýleki ýurtlara hemişelik gitmek kararyna gelenleriň ýurtdan çykyp biljegini alada döredýär. Olar ine türkmenleriň mümkin boldugyny köpsini ýygyna gaýtarmaga synanşarlar. Dip çeşmeýdär. Onuň sözlerine görä hökümet tarapyndan guralan charter reýsleriniň türkmen raýatlaryny ýurtdan ekitmezligi däldi getirmäge gönükdirilmegi de ilat sanynyň azalmagy bilen baglanşykly. Halkara gatnawlary dekabr aýyndan ozal ýola goýulsa da esasan raýatlary getirer daşary çykarmaz. Kazany we Dubaýa gatnawlary hem esasan adamlary getirýär. Şonuň üçin biletler gaty gymmat. Dip çeşmeýdär. Türkmenistanyň häkimetleri 17-nji we 27-nji dekabr aralygynda ilat ýazywyny geçirmäge taýýarlanýarlar. Azatlyk radiosynyň çeşmelerine görä soňky 10 ýylda 1,9 million türkmen raýaty ýurtdan çykyp gidipdir we ýurdun ilatynyň häzirki sany 2,8 milliondan geçmeýär. Türkmenistanyň ozalky ilat ýazywy 2010-njy ýylda bolupdy. Ýöne netijeler şonda çap edilmedi we munyň sebäpleri düşündirilmedi.